Birleşler, hoş geldiniz. Söhbet, oňatmaýa adaylaryň. Bu yeňiş salam gilleşler. Geç Mhm. ýaşaýan Hawa, yeňiş bugün ikimiz apalmaly bolduk gönefiri. hawa, bugun ýaşullarymyz biraz işliräk boldy. Indi söhbet, bugünkü soraglar we düşünjeler pasymyzda. Şeýle bir sorag çykýarda orta ilki bilen özümiz ataly bir soragy. Näme üçin konstitusiýon hukuk guruluşy keltirmejek bolýarlar? Şeýle bir sorag bar. Indi bunuň subutnamalaryny ortaga getirelde, ýagny şularyň konstitusiýon guruluşyny, şularyň diýdigim şu wagt ýurdun içindäki özlerini hökümet diýip adlandyrýan rejimi. Indi subutnamalaryny orta ataly bolaryň, ýagny şu konstitusiýon guruluşyň dikeldilmegine päsgelçilik edýändikleriniň subutnamalary. İlki bilen şunu getirmek isteýär ne Merdan Muhammedow ildeşimiz içeri alınıp gidildi yurdun Uğurlanıp içerisine. gidildi. Oğurlanıp gidildi hawa. Oğurlanıp gidildi ýöne soňra bunyň üstüne ýönkeýän bir aýplamalary bar. Konstitusiýon hukuk guruluşy zorlukly ütgöçjek boldy diýär. Indi şeýle bir sorag çykýar. Konstitusiýon guruluşy zorlukly ütgödüp bilerýäli Merdan Muhammedowyň elinde şolar ýalyky ýagdaýda nemesi barmydy? Güýji. Ýani zorluk bilen baryp ýurdun içine baryp konstitusiýon guruluşy ütgöder ýaly. Indi terek neme barda bu sistem Ors döwrüniň nemeleri boýunça, ýani ideologiýalar boýunça işläp gelýärdi. Şu neçenini. Soňra ine şeýle bir zat bardyr. Bularyň özleri konstitusiýon guruluşy ýykdylar. 1996-njy, 95-njy ýyllardan bäri ýykylyp gelýärdi konstitusiýon guruluşy ýöne. Şonuň üstüne ýapmak üçin birlerine şo nemäni, aýyby, şo günäni birleriniň üstüne atmalar gerekli. Ýani konstitusiýon guruluşy ne diýe ýykjak bolýar diýe konstitusiýon guruluşy diýe hamala konstitusiýon emeti işläp duran ýalyky. Etgörkezek bolýar. Buňa da mysal şunu berelim, ýani Ors rejiminden bäri nemet gelýän işledilip gelýän bir taktikalar diýdiklerine Russiýa Ukrainanyň üstüne sodandyr. Şondaky öňe tutýan nemesi nämedi? Biz Ukrainanyň halkyny azad etjek bolýarys diýdi. Nasistlerden zatlardan diýerdi. Ýani Ukrainany azad etmek üçin diýe. Milliyetçilerden. Milliyetçilerden azad etmek üçin geldikde. Ýöne olaryň nasist diýäni, milliyetçi diýäni kimlerdi? Öz watanlaryny, topraklaryny özgür, ýani bir ýurda Russiýa bagly bolup ýaşamagyny istemeýän halk bar içerisinde. Olar diýe biz Ukraina bizim toprağımız diýe, biz özümüz arasda öz ýurdumuzda diýe, biz Russiýa garaşly bolup ýa-da Russiýanyň goýan adamlary bilen bile hökümetimizi ýöredip ýaşajak gel diýe. Biz öz prezidentimizden, öz vekillerimizden özümüz seçjek, halkyň içerisinden saýla hem özümüz azat erkin ýaşajak diýerler. Bunu üstünü ýapýarda buňa näme dik goýýarlar adyna? Bular diýe milliyetçi, bular nasist diýe. Biz diýe halk şulardan halat etjek diýe. Edil Türkmenistandaky ýagdaýam şeýle şu wagt. Ine şu wagt Milli Halat Etiş Komiteti 5 ýyla ýakyn wagt bäri hereket edip gelýärdi ýurtdaşynda. We bu rejimiň Russiýanyň golasynyny we şolaryň getirip goýan adamlary doly açyk subutnamalary bilen bile ortağa çykaryldy. Türkmenistanyň ýerasty, ýerüstü baýlyklary hemmejesiniň Russiýanyň elinde digi ortağa çykaryldy. Ondan soňra konstitusiýanyň işlemeýändigini,
bir wagtlar ýok edilendigini, hatda konstitusiýon suwdun hiç wagt Türkmenistanda bolmandygyna çenli. Halmyra dağı, Saparaga aýdyp geldiler, çegele. Indi bu taýda konstitusiýany ýykjak bolýan kim ýa-da ýykanlar kim diýlen sorag çykýar. Şo soraglaryň aslynda da mine şu taýdaky nemämiz, näme üçin konstitusiýon guruluşy keltirmejek bolýarlar diýlen. Demäni dersin ihtiyacın yok. Dershane gitmeye ihtiyacın yok. elalykdan şu temany kelli sohbet Yok yok. Haydi ver sesi Ha. yapalım nemi. bolýar. Şular ýaly bir neme edeýin, söhbet ondan sonra häzir neme de barda ine Gurbanuly Berdimuhammedowyň elini konstitusiýa goýup ikinji gerek neme dilen saýlandan wagt bolmalydy şol. Şo taýda andyçen ýeri bardyr. Şonu neme bereli berden ekrana bereli. Tamam. Ondan İkinci sonra getirilen vakti. Türkmenistanyň prezidentiň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýa-da yerine ýetirmäge döwlet garaşdyrylygyny we Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesini goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga we goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hasa belende götermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdiňmi dawaraly kasam edýär. Oýne ştaýda illeşler eşitdiňiz özüňizem, ýani öz agdy bilen aýdandyr. Ben diýär türkmen halkynyň diýär geleceği üçin, gowdurmuşda ýaşamak üçin, asuda abadan ösmek üçin diýär, ýani ähli umuman ähli edýän işlerimi şu halk üçin diýär, elimden gelen işleri etjekdigimi konstitusiýanyň öňünde diýär, kasam edýän. Ýöne seredýäris arkamda, ýurdumda seredelim. İşler edildimi? Edilmedi, doğru değil mi? Hatta onun tersine bir neme sistema oturttular ortalıkta. Baskı sisteması, korku baskı sisteması, kime karşı? Halka karşı. Ähli güýjli onjularyň eline, organ işgärleriniň güýjli onjularyň eline dolu ygtyar berdiler. Halky istendik tarapdan talamana, korkuzmana ygtyar berdiler. Yani halk, toplum hakkını talep eden wagty bunun talabyny meselem öz hakkını isleýän wagty, hakkını soran wagty netije onun peýdasyna çözülmez ýaly ýagdaýa getirdiler. Onun garşysyna çözülür ýaly ýagdaýa getirdiler. Bunuň maksady näme üçin edilýär ekeni görüp oturýarys. Şol öz hak hukugyny sorap bilmedi ýaly, talap edip bilmedi ýaly bir toplumy yaratmak üçin edilýän ekeni. Niýazow döwründen bäri biz bunu giderli nemet görüp gelýäs da ýöne. Öň içinde ýaşaýarka bizem kän bir üns berip bilmändirsek ekenik näme etýänliklerini, bularyň näme maksatdan edilýändigini. Çünki bilemedoktuk, biz hiç wagt kanuny bir ýurtda ýaşap görmedik. Kanuny bar, kanuny işleýän bir ýurdunda insanyň
sarpasynyň belen tutulýan ýurdunda, insanyň formatynyň bar bir ýurdunda ýaşap görmedik. Indi ýurtdaşyna çykamyz soň hasam beter şu Milli Halat Ediş Komitetiniň hereketiň içerisine girip bu zatlar bilen iç-içe üns berip işlerimizden soňra köp zatlar gözümüziň öňünde canlanıp durýan. Şolaryň her biriden hereketlerden mani çykaryp oturup berer ýaly bir ýagdaýa ýetdik-de. Şular ýaly çok ötmen şeýler. Bir giriş edeýin sen nemelerini açsan ondan. Doğan. Gençlerin temamıda näme üçin konstitusiýon guruluşy diketdirmejek bolýarlar diýip goýduk da, ýani beýdiysek käbir watandaşlarymyz aýdyp bilerler ýa soragy çykyp biler. Türkmenistanda häzirki wagtda konstitusiýon guruluş barmy? Ya bar, işläp dur diýilen bir soraglar çykyp biler köp sany watandaşlaryň kellepinde. Indi Türkmenistanda konstitusiýon guruluş bar diýilen soragy şeýler bir jogap berel, biraz giňişleýini alaly buny. Ýani 30 ýyldan bäri, 30 ýyldan aňarda da konstitusiýon guruluş ýok. Ony Russiýa nemesine bagly bolup ýaşanlygy üçin, imperiýasyna. Ýani 30 ýyldan bäri şu konstitusiýon guruluşyny baýa get görkezdiler Türkmenistan. Ýöne gynansak da o bu guruluş ýok. Ýani 91-nji ýyly öz başlap bolany SSR'den aýrylany Türkmenistan şu konstitusiýon nemesini dol derejede dikeltmediler hatda. Bir öz aralaryny, öz bekbitlerine, işlerine talaba laýyk gelýän bir görnüşine şekilde dikelden boldular. Ýöne bu dikelden konstitusiýa guruluşlaryň bir näçe gedek ýykdylar da, ýani bir bar diýeli häzirni goşadarnak içinde konstitusiýon guruluş bar diýeli. Bu konstitusiýon guruluşy bar bolan konstitusiýon guruluşynyň bir näçe gedek ýykandyklaryny ýene aýdylyp geçirilip. Indi bu halk şuň üstünde biz 30 ýyllap şu konstitusiýon guruluşynyň ýok nemesinde ýaşadyk, döwletinde ýaşap gelip bu halk. Bunu 30 ýyllap gurulýan ýetdiň bazı sebebi bu uly neme giňiş bir temada üstüne aýdylyp geçirilmeli sözler köp, ýani misallar, meseleler ýa suwtnamalar. Baýa get görkezýärler prezident saýlawyna da gelenlerine, saýlananlaryna ýa getirilenine bir kanun ýagdaýda getirilen. Eger Türkmenistanda konstitusiýon guruluş bar bolsa, prezident saýlawlary konstitusiýon guruluşynyň esasynda geçirilmelidir. Ol 2007-nji ýylda Berdimuhammedow Niýazowyny öldürip geldi diýdiler da, öldürip gelme ýa başga bir ýagdaýda getirilmi ony şu lüstrasiýa geçirilen hemmesinin üstü açılıp, ýöne görüşüňiz ýaly videoda da görünüşi ýalyk konstitusiýon nemäňisini, kitabyň üstüne elini goýup kasam edýär-de bütün türkmen halkynyň öňünde şular ýaly şu konstitusiýon guruluşy gurulýar etjek diýip. Näme gelek derejede konstitusiýon guruluşynyň esasynda döwleti dolandyrandyklarını häzirki wagtda netijesini bir türkmen halky ýaşap otýar. Bizem ýaşap otýar şonuň esasynda. Yani bar bolan konstitusiýon guruluşyna gynansak da türkmenlere, halka öwredilmedi şu neçenli. Onun ýerine ruhnama kitaby öwretdiler. Niýazowyň salan ýazan kitaby bardy, ruhnama diýip. Mektep nemelerine çağalar barın, orta mektepde, institut üniversitetlerine hiç ne öwredilmedi. Ruhnama öwredildi ve palta akidildi, palta gatnattyrdylar şu wagtlar. Ondan soň 2015'ten soň ýalňyşmasam ýa 2010'dan soňmy paltaň ýerine nemeler geçen çykandyr, çäreler çykandyr. Çäre gatnaşdyryp başladylar orta mektepdäki okuwçylar. Institut üniversitetlerim häzirim dowam edip otýar. Paltadan aýyrdylar bir ýangyra, onun ýerine çäräni sokdular orta. Hiç ýyl bilim berme nemesini aýyrdylar, bilimi düýbünden ýok etdiler Türkmenistanda. Ne diýjek bolýan şeýle sorag çykýardy. Konstitusiýon guruluşy bar bolan konstitusiýon guruluşyny, ýani goşadarlar içinde bar bolan konstitusiýon guruluşyny öwretmediler häzirki gün için türkmen halkyny. Ýöne häzirki wagtda bir türkmen halky halk bizatlary düşünüp başlady we düşünýän üçin şu konstitusiýon guruluşy dikelçek bolýar ýurduň içinde. Türkmenistan öz başlyk Türkmenistany aljak bolýar, el aljak bolýar, halk etjek bolýar buny. Ýöne şular halkyň garşysyna çykyp duranlarlaryny şu konstitusiýon guruluşynyň nemesi, bar bolan konstitusiýon nemelerini bozup. Indi men şunu şeýlere aýdyp geçen ýeňiş Niýazow döwründe şu konstitusiýon guruluşy bar bolan konstitusiýon guruluşyny ýykdylar.
Niyaz döwründe ýykdylar. Onun ýerine de getirdiler ruhnamany sokdular orta mekteplere. Bu ruhnamany diňe orta mektebi sokanlar bilen hem çäklenmedi. Üniversitet institutlaryň giriş synawlaryna da şu ruhnama nemesinden ders bermeli nemesini berdiler da, yani giriş synawlaryna çenli ruhnamany sokdular ortara. Inni şu bar olan konstitusiyon guruluşyny ýykmana kömek eden adamlar vardır. Onun ýerine de ruhnamany ýazyp beren adamlar vardy şo wagtky Niýaz Fundugyny. Buna bir näçe tane adamlaryň üstülen etdiler. Sebäbi Niýaz Fundugy bu zatlar etme mümkinçiligi ýok şo wagtlar. Orta mekteplerine sokmaklaryna da orta mektepde ýurdun bilim sistemasyna ruhnama kitabyny getirip sokmaklaryna da bir näçe tane adamlaryň kömegi bar. Inni şeýler bir sorag çykýar. Şu ruhnamany ýazyp beren adamlar, konstitusiýany ýykmasyna kömek eden adamlar, nirede şol adamlar häzirki wagtda? Ya bütün döwlet derejesini bilim sistemasynyň ýykmagyna kömek eden adamlar, goşant goşan adamlar nirede häzirki wagtda? Hatda konstitusiýon guruluşynyň ýykylmagynyň başyny çekip duran Saparmurat Ataýew Niýazow. Şoň özünem ýok etdiler. Hani nirede şu häzirki wagtda Saparmurat Niýazow? Öldürdiler. Diýmek, konstitusiýon guruluşy seniň özüň ýykyp öz bähwidin üçin işletmek, öz bähwidin üçin işletmek nemesinde, maksadyna. Ama başgaça goşmaşylar girilseň diýmek, konstitusiýa seniň arkanda duran oken. Öldür çüýnem neme howp bul diýsek bolar. Çüýnem howp. Özüni ýok etdi şu konstitusiýon guruluşy. Niýazow üçin işleýän konstitusiýon guruluş özüni ýok etdi Niýazowyň özüni. Ve diňe oňulan çäklenen bir näçe adamlar ýok etdi. Şu konstitusiýon guruluşynyň ýykylmagyna kömek eden adamlar ählijesin. Ya şu ruhnamany ýazyp berip orta mektebe goşan orta mektep bolly ýurdun bilim sistemasynyň içine salan adamlar näçe ýok etdiler. Inni bir konstitusiýon guruluş ýokdugyny biz suwutnamalar bilen getirip bermeli häzirki wagtda bu watan nemeli görjülerimize, illeşlerimize bar diýip pikir etip görmesinler. Konstitusiýon guruluş bar bolsa birinjilik bilen ilkinji edilmeli nemeler ýurdun prezident saýlawlary konstitusiýon guruluşynyň esasyna amala aşyrylmaly, esasyna geçirilmeli. Konstitusiýon guruluşy ýok bolsa prezident saýlawlaryň bolmasy mümkin däl. Birinji gezek saýlanandan ýa ikinji ýalňyşmasam ikinji gezek saýlanandan şu ýanky videodaky görüşüňiz ýalak azy video görkezdi şo taýda Berdimuhammedow ikinji gezek getirildi ene şu videoda. 97% ses alýyş Berdimuhammedow. Ýöne dünýäň islenlik bir demokratik ve hukuk üstünlüğü bolan döwletlerinde prezident saýlawlary geçirilse, şo döwletlerde de bular ýaly ýokary derejede ses alma mümkinçiligi ýok. Hiç bir döwletde. Kanunyň üstünlüği bolan döwletlerinde de hiç birine ýok. 97%. Ýöne bular getirilýärler, konstitusiýon guruluşyny bozup geldi ödemşi. Eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa, saýlawlar konstitusiýon guruluşynyň esasyna geçirilmeli. Ýöne şular getirilişi ýalagam, konstitusiýon guruluşyny bozup gelişler ýalagam, konstitusiýon guruluşyny bozup gitýänem dällerler häzirki wagtda. Eger işleýän bolsa bular bir möhletden iki möhletden uzaga çekmeliler. Diýmek ýokdugynyň alamaty bolýar o ýerde Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň işlemeýändiginiň alamaty. Soňra sen bir zat diýkeşdiň ýeňiş neme? Ine şular baýala edip görkezip öýler. Şunu ýalyny Russiýanyň Ukraina çolmasynyň esasyndan o ýerde milliýetçiler bar. Naziler var palan kısmından yana şoňa meňdeş nemeler we biz öz Rus watandaşlarymyz we şolardan arasalama üçin Ukrainanyň içine goşun sürdük diýip şolary öňşigarlary bardyr. Ony diňe Russiýa edýänler postsovet döwletleriniň islenlik beremedýändir. Öňşigarlaryny öňde bir şigar bar. Şonuň esasynda da biz hereket edýärsi waýjallarda. Ende döwlet adam üçindir diýerler. Yani kim üçindigini häzirki wagtda bilip otursanız hemmäňiz. Türkmenistanda da olanýan şo şigarlar şular ýaly Russiýadan gelýän demelerdir. Edilşon kopýasydyr. Ne bolmasa ne konstitusiýany açyň, şoň birinji sahypasynda ýazylandyr. Türkmenistan demokrat we hukuk dünýägi döwletdir diýip. Nerede demokratiýa bar Türkmenistan? Nerede neme bar? Hukuk bar. Ne häzirki wagtda da konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny, hak hukuklaryny işlemeýän ýa şu
edilip durulan cinayetleri dile getirýän watandaşlara, halka, Türkmen halkyna garşy şular gorky çäresini alyp baryp oturýarlar. Da şol halky geçirmemek üçin, şu konstitusiýa guruluşynyň ýokdugyny aýtmamak üçin, ya hak hukukyň işlemeýändigini açyga çykartmamalygy üçin gorky çäresini alyp baryp oturýarlar. Türkmen halkyna garşy, öz halkyna garşy. Onam goşadyrnak içindäki hukuk goraýjylaryň ady bilen, şolaryň elleri bilen alınıp baryp. Indi şeýler akbar soraw çykýar. Şu zatlaryny konstitusiýada diýe ýazylan ýazam şu nemeler. Her bir halk öz pikirlerini açyk we beýan etmeni dolu hukuky bardyr dip. Konstitusiýada ýazylan şol. Bilemok näsinji maddesinde ýöne ýazyp geçýär şu ýerde. Indi şeýler akbar soraw çykýar. Näme üçin men kanun halk üçin işleýän bolsa konstitusiýa halk üçin bütün döwlet derejesinde kim bolsa bolsun islendik bir adam üçin deň derejede işleýän bolsa näme üçin bular şu zatlary şolaryň etip duran jinayatlaryny açyk çykaran halk üçin halka garşy gorku basy işlerini alyp barýarlar häzirki wagtda. Diýilýän sonra orta çykýardy. Bu halk bu kanunlardan peýdalanma mümkinçiligi ýokmy? Eger bar bolsa näme üçin peýdalandyrmany ruhsat beren oklar? Diýmek, bärde ýoklugynyň alamaty, konstitusiýa guruluşynyň ýoklugynyň alamaty. O ýok bolsa kanunlar hem ýok bolýar. Kanunlaryň hem işlemesi mümkin däl o ýerde. Bir sana gellişimiziň öýüne neme etdiler da ýeňi öz olam aýdylyp geçirildi. Çağırıp şolar ýaly goşulmasyn näme etmesin zat diýip. Bu kämnüňlerçe watandaşlarymyza şolar ýaly basy işlerini geçirip barýar. Ýokturlar häzirki wagtda. Şu ýanky soraga çekilen adam o kanundan peýdalanjak bolup nimedir garşylyklaryň sonra beripdir olary. Şo gorky işini alyp barýan adamlara bolun. Sen kanunan bilýärmi diýip onu garşylyklaryň sonra berýän eken. Sen kanunan bilýärmi diýip. Biz kanun siz gawno diýip sen aýtyp geçipdiň ýalňyşmasam şu sözi. Biz kanunyna garşyňda oturan biz kanun siz gawno diýýärmisin. Bu diýmek näme bolýar? Kanun onda belli bir adamlar üçin kanunmy? Ya belli bir adamlar kanun esasında işleýärmi? Ya şular suhutnamalary konstitusiýa guruluşynyň ýokdugyny. Ine Söhbet konstitusiýanyň 33-nji maddasy durmyn öňünde we berk ekrana çykma. Okap bereň kanuny takyk laýyk gelmeýän bolsa adama iş kesilip ýa-da jeza berilip bilinmeli. Hiç kim gynamalara, zorluk ulanylmagyna, zalymlyk, adamkärçiliksiz ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen ýüzlenilmäge ýa-da jeza berilmegine, şeýle hem onuň razylygy bolmasa lukmançylyk, alınma ýa-da başga tejribelere sedewar edilip bilinmedi. 33-nji madde. Sen ýanky aýdan ýeriň var, o da 42-nji maddada bar söhbet. Her bir adam 42-nji maddasy her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalda onu kanuny laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukuky ýokdur diýär. 42-nji madda konstitusiýamyzda ýazyldyr. Yani biz bular näme üçin okuýarys? Konstitusiýanyň bozulandygyny halka suud edip bermek üçin okuýarys. Yani bir ýöne bir öz kellämizden uýdurup aýdýan zatlarymyz däl. Ýanky okan 33-nji maddam ýa-da 42-nji maddam işleýän bolsa aýdaýsynlar adamlar. İşledip bilen bolsalar. Indi ýene şeýle bir adam var. Söhbetine konstitusiýa diýip kitap bar, dogry dälmi? Indi ýurdun içinde dogry halk tapyp alyp bilýän däldir. Boş alma mümkinçilikleri ellerinden alınandır. Okuma mümkinçilikleri ýöne. Bir seredýärsiň internete girýän Türkmenistanyň konstitusiýasy diýen bolun çykýar. Soň pikir elýärde adama men özümde şeýle diýen bu ýurdun içinde bunu halkyň bilinmeýän pudok ulgamlarynda, media ulgamlarynda, habar beriş ulgamlarynda, gaziýet jurnallaryna bu zatlar ýok, halka bildirilen okýan internetde bar, men muny açyp okap bilýän. Näme beýle diýän. Soň pikirlerini otursak şeýle eken söhbet. Ine daşary ýurtly nemeler bada ýörüýte şu Türkmenistanda adam hukuklary bozulýarmy, bozulmaýarmy, Türkmenistanda internet çäklendirilýärmi, çäklendirilmeýärmi ýa ýene-de şolar ýalyk nemeler ýa adamlaryň ýaşaýyş hakyna
üns berýän nemeler bar. Şolary göz boýaçylyk etmek üçin ine türkmen halkynyň konstitusiýasy bar, içinde de şeýle zatlar ýazylan, bizim şunu doğru derecede berza edýärsiz diýär. Ine kasamam kabul edýär elini goýup. Onsoň bulyny daşary ýurtlara şonu görkezmek üçin edilýärdi. Misal bereýin. Bir öwüy bir adamyň aýaly ýok bolup, soňundan iki sanam ýygyny öňki aýalynyň galan iki san çagasy bar bolsa, soňam ýene de başga da bir aýal alsa, ol aýalyňa mene ýanynda getiren iki san çagasy bar bolsa, öwüy diýilýärdi bizde. Ýanky kakalary işe giden wagty öwüy ene öňki aýalyň galan çagalary urup, söwüp, horlap, ýydyryp içirmän saklaýar. Soň akşamara kakalary işden gelen soňam, "Vay balam ajykdyňmy, vay balam çörek bereň, şulara bersem iýen okda öňüne goýsamam" diýen ýalaky nemeler edýändir. Edil şolar ýalaky, ýani Türkmenistanyň nemesi şu wagt hökümetiniň rejimi alyp barýan ýolu da şo. Daşary ýurt guramalar soran wagt aýyna ba bizde gülýär konstitusiýa diýär ýöne halk diýär soran okmun talap eden ok. Seni öwretmesen kim talap etsin bu zatlar? Indi ben bir kitap okudum da söhbet Pablo Freire diýip Braziliýalı bir ýazyjy. Edilenlerin pedagojisi diýär bu kitapda. Yani ezilenler we ezýänler hakynda aýdýar-da. Gatgy kitap, ýyldaşlarymyza da okumaklaryny maslahat berýärim. Yani köp zatlara akyl ýetirmemiz üçin, yani bizim şeýle diýär-de şo kitapda ezilenler diýär. Indi şu wagt bizim ýaşap duran ýagdaýymyz şol ezilmişlik ýagdaýynda ýaşaýar. Ezilenler ezilmek nemesinden çykmak üçin diýär. Näme derler diýär? İlki başlangyçda diýär, gorkarlar diýär, gaýtargy neme bermäne. Soňam diýär olaryň edilenlikden çykanlaryndan soňdaky hedefi diýär-de öňüne goýýan isleri, ýagny insan bolma hedefi özüni ezenler bolmak isler diýär. Çünki diýär olaryň edilenleriň nemesinde diýär, aňynda üstün insan diýär-de, ýagny güýçlü insan ezenler bolup durýar diýär. Şoň üçin diýär olar diýär ezilenlikden çykyp çykmagynyň maksady ezen bolmak diýär-de. Ýöne bu diýär ýalňyş diýär. Ýagny edilenler hem özlerini bejermeli diýär, hem özlerini ezýänler hem bejermeli. Çünki diýär bu edilen we ezen nemesi ortadan galkmasa bu aýlan dowam edip durýar eken-de. Soňra neme wadyr? Bizde ine aşaky derejedäki milisiýalar bar. Aşakda oturan, ýani uçaskowa ýene zatlar. Şolaryň arzuwy näme? Öz üstündäkiň yerine geçmekdir, dogry dälmi? Ýani onuň gözünde güýçlü adam şonuň üstündäkisi. Onuň üstündäkiň gözünde güýçlü adam onuň üstündäkisi. Ine Berdimuhammedowyň Niýazow döwründe Berdimuhammedowyň gözündäki başlan güýçlü adam, has adam Niýazowdy. Sebäbi Berdimuhammedow Niýazowyň çorbaçysydy. Ýani suwuny dadyp berýän, çorbasyny dadyp berýän, bir ýere gitse gapdanda bolup, ýagny şonu awulaýmasynlar ilki bilen Berdimuhammedow iýip berip ýenedip berýän gapdanda bir çorbaçysydy. Soň Niýazowy öldürüp ýerine geçendir. Ýagny ortadan ezen we ezilen nemesi aýrylmady. Indi şeýle bir neme getirip bereýin men, gyzykly bir zat. Ine Türkmenistan Russiýanyň eliniň aşagyna diýdik-de. Biz ýani Türkmenistany Russiýa sömürýär, ýani Russiýanyň içeri işler ministri hem gelýär, bizim ýurdumyzda ýygnaklar geçirýändir. Ondan soň Soranmak ministri gelýär, prokuror gelýär, ýa-da Leningradyň nemesi gelip gidýändir meri, hatda Matviyenko şo taýdan aýrylýanam däldir. Ýöne Türkmen halkynyň üstündäki ezip oturan nemeler adamlar
şo halkyň içerisinden saylap goýýarlar. Bu näme üçin edýärler? Yani biz diýät Russiýanyň gol astynda, Türkmenistan Russiýanyň bir parçasy görnüşinde edip saklanylýardy. Onda näme üçin gönümün direkt Ruslaryň öz adamlary, yani orta adamlar gelip dolaşyk etmeýär. Indi yankı nemeden aýdyp bereyim şo kitapdan. Eden ve edilen nemesi var da, edilenler diýe iru giş diýe halas bolýarlar diýe. Bunuň aşagynan çykýarlar diýe. Çünkü ezýän tarap diýe dowamly basgyny artdyryp durmaly ýa-da dowamly sabit durmasy bolan dowamly basgyny artdyryp durmaly. Şo ýagdaýda saklap bilýärler. Ýöne sähel ýa-da gaýdan wagtlary edilen gatlap olaryň yerine geçýär, aýyrýar-da. Şoň üçin bu taýda eýem imperialist bir akyl bar da, orsuň akyly. Olar edilenem boljak gel, edenem boljak gel, arkada durup gerekli baýlyklaryny sömürjek oturjaklar ýöne halkyň gözündäki erwet adamlar ýene-de halkyň içinden çykan adamlar bolsun. Niýazow, Berdimuhammedow ýa-da biziň meheme işgärlerimiz zatlarymyz, ýani halk edýänler. Barur halk diýä bir gün bolmasa bir gün bular ýok etjek diýä. Şol ýok edilýänleriň içerisinde men diýä neme etjek gal diýä. Boljak gal ýa-da sebäbi şu teori bar diýä. Edilenlerin yerine geçenden soň olaram neme bolýar diýä. Ýani edenler bolýar diýä. Ondan soň ýene öňkü gatlap olaryň nemesine düşýär aşagyna ýöne. Sonuçta şol ideologiýanyň özüsi imperialist ideologiýa, ýani imperiýa üçin iste Berdimuhammedow bolsun, iste başga biri bolsun, şol ideologiýa şo taýda Türkmenistanda ýaşasa bar bolsa bolýar. Şonuň üçin öýleri ýokdur. Arka tarapdan buyruk berip işletip örendirler. Bu da bir neme da gaty bir ütdöş gıdıkkıl bir zat. Yani buların edýän işlerinin içerisine girip bir seredip akıl yetir berýän bolyn. Gaty ütdöş zatlar çykar söküp aşagyndan. O diňe öz nebeleri elleri ýokdur. Bular açyk beýan edip oturýarlar özleriniň häzirki wagtda Russiýa garaşladygyny, Russiýa bagladyklaryny. Indi şeýlerak bir sorak çykýar da. Sen bir Rus imperiýasynyň koloniýasy. O koloniýadan çykmadyk. Hiç ýyllarda çykmadyk. Açykça bolsaň, lüstrasiýalar geçirilmeli. Siyasi lüstrasiýa. O ýersu reformasyny geçirmeli o ýerde. Ýöne şo zatlar edilmedi Türkmenistanda. Edilmänem bular ýalak nemäň içinden koloniýasyndan çykyp bolanok. Bir imperiýan koloniýasynyň aşagyny häzir. O sen çykaýan diýende oň täsiri galýar. İstenip bir koloniýa bagly bolsaň. Oň täsirinden çykmak üçin 3 nesil çarşmaly bolýar. Ne häzirki wagtda bular şu konstitusiýon guruluşynyň ýokdugynyň suwutnamasynyň ne şu Russiýa bagladyklarynyň üstüne suwut edip berip oturýarlar häzirki wagtda. Türkmenistanyň öz konstitusiýon guruluşy ýok. Eger konstitusiýon guruluş Türkmenistanda bar bolsa, näme üçin ýa-ni Russiýadan adam gelip sen aýtşyň ýa-ni Türkmenistanyň içerki işlerine garşmana haky bar. Näme üçin? Ol prezident wezipesine getirilýär bir kanun ýa-da Berdimuhammedow özüm şoň ýalykdyr. Oň oglam şoň ýalykdyr. Getirilenden soň ilki bilen Russiýa gidýänler. Russiýa gidip Putinden medal alyp gaýdýanlar. Ne bilen şoň suwutnamasy. Russiýa bagladygynyň suwutnamasy. O matfiýetki gelýär Türkmenistany. Türkmenistanyň içinde bütün Türkmenistanyň elinden emedi oturan Türkmenistany garamagyny saklayan matfiýetki Russiýa Kremlin tarapyndan goýulan bellenlen ad, näme aýal diýen. Indi ýa-ni sen edenler we edilenler diýäňdi. Istendik bir imperiýada öz ýurdun içini öz adamlar bilen demeden oklar, şol özlerine gullyk edýän, hyzmat edýän adamlaryň üstüne öz ýurtlaryny şu ýurdu neme de oturýarlar, sömürip oturýarlar. Häzirki wagtda şeýledir. Ne görüp oturansaň, Russiýa bagladyklaryny özleri suwut berip oturýarlar häzirki wagtda. Indi Türkmenistanyň buň üstünde bir näçe sanak nemeler
aydılık geçirmelerini şu hakimiyeti ya yurdu eyleme için ya şu edilip durulan sistemini devam ettirtmek için aydın adamları yok edýänlerler şular. Çorba çıkarlık aydın şu bilgilere iyi olan bir döwlet düşünjesine iyi bolan adamlar yok edip duranlar. Ine häzir kwagtda da alyp barýan işler şeýledir. Ine merdan alyp gitdiler, merdan Muhammedow biziň illeşmedi. Şolaryň her biriniň onun orçasyna degýär merdan Muhammedow. Ine näme üçin Türkiýede narkoman bolup neşe söwdasyny satyp ýörenler ýa çekip ýören adamlara degen oklar däni nirde şolar ýalyp bir aydyn adamlar näme edýärler? Alyp gidýärler. Näme üçin beýle? Sebebi olaryň işlerine gelýär. İşlerine gelen ok, yani işler devam ettirip bilen oklar şol adamlar ortağa çykaýan ýagdaýyny. Edir şol mesele nemesi Russiýada da şeýledir. Bu otoritar döwletlerin ählisinde şolar ýalyp. Ene onu sen ondan şolar ýalyp tutnamalar ortada barka. Näde bu ýerde konstitusiýa gurulşy bolup bilýär. Yani şolar 50 000 sana adam ýok etdiler. 94-nji ýylda bir ayaklanma bolanlar 94. Ondan sonra 2-nji ýylda elit adamlaryny gaýma suň ýüzüne çykaýjak adamlar ýok edenler. Ne häzir kwagtda şoň nemesini dowam etdirip oturlar. Ne konstitusiýa gurulşy ýok diýip bir näçe gelip tutnamalar bilen aýdyp gelip oturup söýüne konstitusiýa gurulşy bar ýaly edip görkezýän bu goşadyrlar içindäki hökümetiň adamlary bar daşary durdurdy. Ekranlarda görüp görensiniz. Olaryň biri özüni jurnalistýa diýip hasaplap gören Allah Murat. Jurnalist diýjekler men halmada aýtmışlar. Jurnalistýa. Şulyuşka dönemi suud edip berip otur. Näme üçin konstitusiýa gurulşynyň ýokdugyny aýdan ok. Gaýtam ol şular ýalyk sözler aýdyp ýurdu. Çinde konstitusiýa gurulşy bar edip görkezmek maksady bilen gepleşik edýär. 50 000 tane adam öldürdüler ýeňşä şu wagda sen. Hawa 50 000 tane aydın adamlar ýok etdiler özleri. Näme üçin? Ne şu zatlar aýtdyrtmamak üçin, edip duran jenaýetlerini açyga çykartmamalyklary üçin. Inni ol adamlar gitdiğinde halk bu zatlara akyl ýetirip başlady häzirki wagtda. Akyl ýetiren halka garşy iş alyp baryp oturanlar şular. Sen suratdan pul geçirdin ýa ýene bir zat etdiň diýip. Ya bu öz jenaýet dälmi? Ne sen halka öz halkyňa baskı alyp baryp oturýarsyň häzirki wagtda. hawa şol şeýle nämäni beýne saljak bolýarlarda geplemeklik, pikirini aýtmaklyk jenaýet şekilde ýani şo näme akyly adamlaryň aňyna ornaşdyryp gelýärdiler. Şu neçenli de ýani şu 2019-njy ýyla çenli saklap gelýärdiler. Ýöne 2019-njy ýyldan soňra bir ütdeşme boldy da ýurtdaşynlar. Şondan soň adamlar öz pikirlerini, näýileliklerini aýdyp başladylar. Bu da bolary gaterwet gorkuzýar. Gorkýandykları üçinem ýani özleri tarapyndan şu hökümetiň agdyndan hiç bir neme eşdilen ýeri ýokdur. Ýani şu biziň halkyň hereketine garşy bir näýilelik ýa-da ýalňyşymyzy tapýan aýna siz ýalňyş ýaňyz uştaý nä dogry biz beýle edemiz ok ine şeýle zatlar bar biz halka şular ýaly hyzmat edýäris diýip özlerini aklap bilýärler. Ýöne aklan oklar dogry däm ekrana çykan oklar hatda badyra meýdan oklardy. Ýani görmedik sirän bolýarlar aslında görüp bilip durlar bular. Her bir aýdylan sözümizde çeni takip edýärler. Ýöne şeýle bir zat bar bularyň. Bular ekrana çykyp halkyň sesi, mediýasy bar, şunu ýaly zatlary diýär bize. Ýa-da Milli Halak Ediş Komiteti bizim üstümüze şular ýaly aýyplamalar ýükleýär diýip adymyz tutan wagtynda eýen bular ýykylýar. Şo wagt weýran bolýar-da. Bu şonu bilýärler özleri. Şoň üçin adymyz tutanoklar tutýan taraplar nähili bularyň sözcüleri bar. Şu jenaýetkar hökümetiň ýurtdaşyndaky sözcüleri. Yüzü değil şolar, yüzü değil. Yüzü değil şolar. Vekilleri de yüzleri. Yani şolar özler aslında öde aýtmaly, resmi taýdan aýtmaly. Biz açyk arasa etjek işlerimiz aýdýar-da, dogry dämi? Ekrana çykyp gizlin bir zadymyz ýokdur.
Täze Türkmenistan ideologiýasynyň nähilidigini, gelecekde Türkmen halkyna täze Türkmenistanyny nämeleriň garaşýandygyny, o nähillik durmuşda ýaşajakdygy hakynda aýdýas, hatda ýazylgy web saytlarymyz bar. Bular näme üçin bize aýdanoklar? Yani nähililiklerini bildirip bilerler, adymyzy tutup bilerler, ýöne tutmaýarlar. Çünki adymyzy tutan günler ýykylýarlar. Şoň üçin hem özüniň nemeleri bilen, ilçileri, sözcüleri bilen bizim adımızı tutturýandyrlar. Ne Allah'ım razı rahim. Şonuň dolu nemesdir. Men ýoýup aýtmaýyn adyny ýoýup aýdan atym. On soň bilmeýänler emmadyr da. Şoň üçin ady bilen tanalsyn. Şonuň agzyndan, ýani şu gurucu meclisi Abraýdan aýyrmak isleýändir. Her zat edýändir. Gurucu meclis bular bir döwleti basyp aljak bolýar diýendir. Sözüniň üstüne seredip görelim. Gurucu meclis ýa-da bularyň milli halat ediş komiteti diýip aýdýar-da, döwleti basyp aljak bolýar. Diýmek, bunyň gözünde döwlet bar. İşläp dur. Ýa-da bular kanuny, konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýasyna garşy diýär. Diýmek, olaryň sözcüsü, ýani olar aýtdyrýar-da bunu. Öz sözüm däl. Geçenki çıkışını menem gördüm. Bu Hasan Beter öňkü çıkış, bu soňrak eden çıkışında öz aýybyny, dolulugyny açdy da nähili kime işleýändigini. Çünki gaterwet alzyraňyl bir ýagdaýda agda-agdyna çolaşyp gepleýärde, alzyraňyl ýagdaýda edip öz üstüni öz açdy da etjek zatlaryny kime garşy işleýändigini, kimiň peýdasyny işleýändigini dolulugyny açyk edip aýdyp berdi. Bolýandy bu gurruny goýalyň, bu neme değişirler, biz öz işimiz bilen, yani bir de päsgel verecek bolýandyrlar, daşyndan ýöne Milli Halat Ediş Komiteti öz işini edip dur. Bärdini neme ýardam uğradýan illeşlemede de köp sag bolsun aýdaly. O illeşlerimiz Bisäňde bereket. Muradjalar harmra da muraddyr. Harmra da neme al o pensiýasyny alyp durýar diýen söhbet. Bolup biler o. Sag bolun hemmeňize. Ha. İlleşler sag bolun hemmeňize. Neme şu ýanky neme bar da, ýeňi döwletiň esasy, ýurdun esasy problemlaryndan halky uzak tutmak üçin edilýän oýunlar, ne şu wagtky sahnadaky görýän oýunlar, opponentler tarapyndan oýnalýan oýunlar. Hemmisiniň maksady bardyr, bir maksady. O maksadym diňe şu halkyň sesine garşydyr, onu özleri suwd edip berip oturanlar. İlkinji çykyşlaryny seredim şu ýanky Allah'ım rat bolsun, Murat Gurbany bolsun, ýa ýene-ýeneleri bolsun, şolaryň ilkinji çykyşlaryny seredim. Halmurat Söýün bilen Sapar Klemi aýplap şu taýda çykyş edenlerler. İlkinji çykyşlaryndan başlanyrlar özleri. Diýmek, bular öz taraplaryny belli edip oturýarlar, nirä işleýändiklerini. Ýöne şu ýurdun esasy problemlaryndan halky ulak tutmak üçin, ýa gorky, öň sözüne de gorky salmak üçin bir näçesini tutturup bastyryp içeri ýamanlaşdyrlar. Kiminäň tutulmagyna şolaň el bar. Öz agzy bilen aýtdan eme diýip. Pul kömegini etdim men diýip tagan bar. Yeni demetçiňiz bar bolsa kömek etjek diýär. Etsin o etmeli tagan bular. Diýjek bolýanym, esas problemlerden uzak tutmak üçin halky edilýän oýunlaryň birini şu zatlar. Ine şu halky şu zatlary açyga çykaran halka näme üçin basşa edip oturýarlar diýilen neme? Sözüň arkasynda şular ýaly bir oýunlar ýatanlar ne? Aýdyn adamlar ýa aýdynlanjak bolýan adamlara garşy iş alyp baryp oturýarlar şular. Gönüden göni. Yani sen sözüň başynda aýdyp geçişiň ýaly Türkmen halky kanundan peýdalanyp ýaşamadyk bir halk häzirki wagtda. Şu adam dowam edip gidip otur. Hiç bir halk, haýsy bir ýeriňiz aýdyňyna şu ýerde biz seredip oturan illeşler. Haýsy bir ýeriňiz Türkmenistanyň kanunlaryndan, konstitusiýasyndan peýdalandym diýip aýdyp biljeňiz barmy? Yani şu wagt basşy edip oturýarlar da, yani şu wagt biziň illeşlerimiz bolsun ýa biz bilen kim habarlaşan bolsun, basşy edip oturýarlar şolara. Gorky çärelerini geçirip oturýarlar. Yani şol adamlar, gorkudylýan adamlar ýurdun kanunlaryndan peýdalanyp, şu kanunlary şol goşadyryny içine hukuk goraýjylaryň garşysynda işledip bilýärlermi? Peýdalanyp bilýärlermi şolara garşy? Yok. Peýdalanyrmany ruhsadan berýänlerler.
Ni Olar ýalak ýurdy ýagdaýa getirmek üçin bir iş geçirmeler ýeňşä. Ol işem näme? Ýa-ni aýdyň gatlygy ilk başda ýok etdiler. 94-nji ýyllarda, 2002-nji ýyllarda ýok etdiler. Şolar ýok edip şolar ýalak ýagdaýa getirbilýärler. Ine şu demokratik hukuk dünýäwi döwlet diýip bir logo berýärler. Beýleki taşary ýurtlaryň nemesini görkezmek üçin. Şu logoň esasynda da döwleti dolandyrýan bolýarlar da. Yani goşadyrnak içindäki döwleti dolandyrýarlar. Ýöne ýok o ýerde konstitusiýon guruluşy. Onun ýerine ruhnama gotdurdylar. Palta uratdyrdylar. Palta da häzirki wagtam dowam edip ekilmesine ýeňiş. Oňa kiçi ýaşdaky çağlaram seni palta uradylyp otýur diýdi. Häzirki wagtda habar gelýärdi. Olar ýurdun içinde palta ekmegiň gadaganyny saparagy aýdyp geçdi. Palta bir gulun malydygyny. Ol halkara palta nemetdirýärler. Bir ýylky paltadan aljak ýerdejileri ol gelmişekleriň Türkmenistan topraklaryna, ýer-asty baýlyklarynyň alýan ýerdejileriniň bir ýylky nemesini 3-den 1-ne diýetenok paltadan gelýärdi. Tebiği gadan alyan ogurlayan pullarynyň bir ýylky girdejisiniň 3-den 1-ne de ýetenok paltan nemedi. Bu sorak çykýar orta. Näme şinekdirýärler onu paltany? Girdeji ýok paltadan hiç ýyly. Ne halka, ne döwlete, ne ýurdun gaznasyna hiç ýyl ýagdaýda girdeji ýok. Diňe palta awratýarlar. Halky bilimsizleşdirmek üçin, jahil goýmak üçin. Palta da gulun maly. Ne häzirki wagtda inni çäreden çäre gatnaşdyrýarlar. Şu esasy nemelerden uzak tutmak için ýurdun bilim sistemasyny çökerendirler. Bilim sistemasynyň içine siyasat girendir. Diňe bilim sistemasynyň içine de islenmek bir pudowynyň içine siyasat girendir. Ne esker ne tut o milli howpsuzlygyny tut. O üç tanak nemesi vardır konstitusiýa. Aýry işleýän, öz başda işleýän pud nemesi. Bölümi, kanun çykarjy, ýerine ýetirji bir adalat. Üstünden bir adam eline geçirilen. Bir siyasat ýurdun ähli pudowynyň içine giren diýmek sorag çykýar orta. Bir topar ýurdy ele geçirdi. Konstitusiýada da ýazýar. Bir topar ýurdun nemesini ele geçirmäne haky ýokdur diýip berýär konstitusiýada. Hawa. Niş sorag çykýar orta. Bu topar kim ele geçirdi häzirki wagtda? Gurbanuly Berdimuhammedow sahnaň başyna etip görkezýärler ýöne arka tarapyna orç çykýar. Hawa. Töhmet. Ýeştaýda bir illeşim ýatypdyr ekeni. Türkmenistanyň mehkemelerine sorasaň ýa kanun barmy diýip gelip ber görkedeýin diýär. Ýani gel görkedeýin sana kanun. Ine bularyň sözleýiş äheňleri şeýledi. Men 2006-njy ýylda Aşgabatda bir ýer bilen çykypdyk da söhbet. Ay biraz işlemäne gidipdik ýani. Soň ýerden Aşgabatda Änewden Aşgabatda gaýtdyk bir aýlanalar ondan soň neme der aşamary zat edersi, öýe gidersi. Soň şo taýda bir cennet dualar diýip bir ýerini salyberdi. Bilen bilemzok ýaşaglan o. Ondan girdik onun için menten dolu ekeni. Soň bize passwordyň nerede? Passwordyny görkezdi. Soň passwordymyzy goýup gaýtdyk ýok ýanymyzda. Soň propiskan barmy diýdi. Biz gezmäne geldik ýöne şu wagt häzir bir saat aýlanjak gitjek diýsek ay ýok bolanok tutup aporna akitdiler. Olaryň gepleýişleri bar söhbet. Gaty nejis bir gurleýişleri bar da. Geç o otay. Ulemok. Berberik telefonum barmy? Näme barmy? Gaty neme? Adamyň gymmatlylygy ýokdur. Ana şol yürütü öwredilýän ekende indi göz ýetirýärse bu taýda ýanky adamlary mertebesini döwmek, peteltmek ýagny Ors imperiýasynyň şeýle maksady bar. Türkmenistan bir baý ýurt. Aşagynda çykardylar 50 trillion dollarlyk bir gelecekde baýlygymyz bar. Indi bu baýlygy bizine şeýle pikir etmesinler-de illeşler. Biziň ýurdumyz adaty bir ýöne köýje bir ýurtlar ýalyky ýurt däldir. Bizim ýurdumyzyň aýagynyň aşagynda 52 trillion dollarlyk bir baýlyk bar.
Yani onu dolarlardan hasaplan, altından hasaplan yani. Şolar ya ulu degerli baylığı var. Şoň üçin Ors imperiýasynyň bir ýolu var türkmen halkyny saklamakda. Şu halkdan adam çykmalylar. Tarihimizden ýok edendirler, şoň üçin tarihimiz bilemiz aga. Haýsy birimiz atalanmadan nirden gelip çykandygyny bilýäris. Men öz agalamdan, zatlamdan 2 ýyl bäri sorak gelýärim. Yani bizim atalanmadan nirden gelip çykandygymyzy bir ýaşullar barka sorak görün bilin diýsek. Ýok diýe gerekkä, näme gerek bolar sana diýär. Başka işin yok mu diýerler. Ene bilen o. Bunu yürüte diýerler. Şo milisiýelerin baskı etmesi, halky gepletmemek üçin edýän nemelerini geçen çayhanada aýdyp berýärler-de kardeşlerimiz söhbet eşdensiň senem çağalaryň çağırýar diýen milisiýe soň o zenan maşgalada oňa ýüz dönüp sen meni şeýdip tutup saklamaga kanunyň hakyň barmy diýse diýe dip goýup diýär sen kanunyny sikip goýdum men sen kanunyny diýär milisiýe bagyşlan bolany illeşler. Yani şo sözler ýurdun içinde aýdylýan sözler. Sen maňa kanuny öwretjek bolýan bolsaň sen bu taýda boksuň diýär. Sen kanuny sen üçin ýok diýär. Sen näme etdiň-de o sözü saňa diýip bilýärler ýa. Yani başta da aýdyşma diýýär şeýle konstitusiýany agdaran bir topar. Konstitusiýany dikelçek bolýan, konstitusiýon guruluşy dikeldip gurjak bolýan halka garşy ulu depginde hereket edýär. Soňky aýlarda, merdan tutulandan soňdaky aýlarda asan beter güýçlendirdiler. Çünki näme üçin özleriniň güýçden gaçyp barýandygyny, ýykyljak günleriniň gaty ýakyna gelendiklerini bildiler. Yani türkmen oglunyň bir nemesi bardyr şu Allahym Rahim hakyndaky aýdan bir ýazgysynda alaka diýip bir ýazgysyny çykarda alakan diýe burçak awarsyň bolyn üstüne tolsor diýärdi. Çykalga tap filmän diýär. Istendik ýerine zaňalyp biler diýär. Alaka howp bulur diýärdi. Şo demedilen gabarlan alaka. Edil şu wagt bu rejimde şeýle ýaldaýa düşdi. Her tarafa towsiýandyr. Bolmasa ne konstitusiýada ýazgydyr. Hiç kimiň eden işi üçin beýlekler jogapkar däldir. Ne natasy, ne dogany, ne çagasy, ne ýakynlary. Hiç kim. Diňe o kişiniň özü jogapkardyr. Emma näme üçin ýurdun içinde mertebesini petel diýerler. Çünki bu hereketiň bir zat edip wagt tutjak bolýarda badyny almak isleýärler. O da ters hereket edýärler. Merdana kitdiler, peýda bolar öýtdiler-de keminäni. O da ýalňyş boldy, ýani özlerini ziyan ýetirdi. Gatar derejede. Ogla vakitler ol kanun daşýarlar bilen. Kanun daşýan Türkiýanyň şo wagtda kanunlaryny okap görüň açykda kanuna garşy dolulugyny çykarmak bolmayan bir adam näme üçin çykarylýar o taýda. Ogurla vakit diýerler. Yani şunu saklasa diýip pikir edýärler-de bu akyl tarapyndan edilýän nemeni rewolýusiýany bular entek nimeden oklar? Bilen oklar. Şeylenemeden garaşýarlar söhbet bular ne şo ýurdun içindäki illeşlere aýdýan ekenlerde, hani Türkmenistanda hiç gaçan rewolýusiýa bolmaz diýip anam aýdyp bilýän ekenlerde. Indi Ors döwrüň akyly boýunça pikir edeninde 3 sanyk pudokda rewolýusiýa çykýardy. Yani 3 sany şahada. Bular haýsy şahalar? İşçi gatlagynda, harwalarda, soňam taliplarda. Yani işçilerin edýän rewolýusiýalaram bardyr. Ine Lenin döwründe işçiler bilen edendir rewolýusiýany geçirendir. Ýa-da Bangladeşde nirde boldy rewolýusiýa boldy arada talipler tarapyndan bolan talipler geçirendir onu. Soň eskerleriň emedýän nemesi bardyr. Indi bularyň arkaýyna aýdyp bilýän ýeri şu ýerden gelýär. Ine
Videolaryny köp görkezdik abi. Eskerlerin, ministerlerin nemetleri bir adamın öňünde ommolup duranlar ýazgysyny. No. O ýazgyny biz montaj etmedik, dogry dälmi? Özleri watan habarlarynda uly ile nemeden bir ýazgylary ýanky. Şo diýmek näme bolýar? Ne bütün diýe şo 3 gatlygy, üçüsine ommoltdum men diýe öňünde ýok etdim diýe. Arkaýyn bu halkdan dem çykmaz diýe ýöne bir zady ýatdan çykardylar. 21-nji asyryň geljek dilini bu teknologiýanyň ösçökdüğünü, internetiň ösçökdüğünü ýanky rewolýusiýany diňe bir fizik görnüşde däl akyllaryň üstü bilen edip bolýandygyny unutdylar. Unutmadylar da aslında habarlarından bile ýokdy da. Oňam öňüni alyp bilenoklar. Näde baljak bolýarlar şu gepleýän adamlary susturup zat edip ýa-da şolaryň ýygynda galanlara gorkuzyp bas gedip zat edip alyp galjak bolýardy. Ine ştaýda görýänsiňiz. Bütün Türkmenistan şular, şu demek duranlar, bütün Türkmenistanyň Yüzü tümleri diýmeli şolary ommoltdy. Ine şul adamlaryň üstü bilen ne yeňiş şul adamlar asliýetinde aýtmaly adamlar şular. Kimsi meclisiň nemesedir, kim minister, kimsi ýokary gözegçiligiň işgärdir. Ýene bir şerket bollugynyň nemesidir. Goranmak ministeri, milli howpsuzlyk ministeri barana görýäňiz öňkü Bayramov. Han nirde şul Mülik adamlar? fon geçip gitti. Mülik Mülik fon mady, nirde şu wagt mülik fon? Nirde şul adamlar häzirki wagtda? Özleri hyzmat etdiler şulara. Diýmek, sen bu sistema näçe hyzmat etseň ediber, bary bol, bu sistema seni ommoldy şolonky ýaly ýok edýän eken. Ine özleri suwd etip berip otur häzirki wagtda. Kanun halk üçin işlemeýän bolsa, şular üçin hem işlemeýänligini ine özleri suwd etip berip oturlar. Ýokary wezipeli adamlar üçin hem işlemeýänligini. Çünkü kanun ýok bolsa sen bir zada kepiliň bolmalasy. Senin arkaňda ýa halk bol, halk durmaly, kanun durmaly. Bulan arkasynda halk da ýok, kanun da ýok. Näme esaslanyp özlerini gorap bilýärler. Şonuň üçin ähli ilen çalanlar, çağalar, şugalar ýa-da ähli baýlyklar ýurdun daşyna daşaýarlardy. Ähli pullaryny Türkmenistanyň içinde ýok baýlyklary. Oğurlan pullarynyň hemmesini ýurt daşyna çykarýar. Ne aslında aýtmaly adamlar şular. Ne halka hyzmat etjek diýen gelýärler geplenlerini. Kafem edip. Yani halka hyzmat edýän bular bir jinayetçi, topora hyzmat edip oturýarlar. O topora meni ele geçiren topornuş, konstitusiýany ele geçiren topornuş. O Merdan Muhammedowyň üstüne bildirilýän aýyplama da şoňa benzer aýyplamalar ýa-ni konstitusiýon guruluşy ýykjak bolýar diýär. Ya o konstitusiýon guruluşy ýok o ýerde. Yok, konstitusiýon guruluşynyň esasynda da siz şo ýerde oturýarsyňyz, ýani bir kitap bar, ne şu wagt konstitusiýon nemesi kitaby. Ona o kitabyň asliýetinde ýazylşy diýilen häzirki näme ters gelýär. Ýöne bar diýip hasap edel buny. Bar diýip kabul edel. Ýöne bar konstitusiýa, bar bolan konstitusiýany näme üçin halky öwredýän oklar. Öwretmeýänlikleriniň sebäbi halk bulara garşy çykjaklar konstitusiýadan peýdalanyp. Ne şu wagtky basyş edýänlikleriniň suwtnamasam şol ýeňiş eger kanunlary halk üçin işletip başlasalar, şolaryň özleri bitýärler. Kanunlary halk üçin işletip başlasalar, halk üçin işlete kanun. İşlep başlan güni bitýär bularyň özleri. Şonuň üçin işletmemeligi üçin halka gorku basyş işlerini alyp baryp oturýarlar. Men kanun, sen gavno diýen bu sözleri sen näde diýip bilýän bu sözüni? Özüm meheme işgär diýämişin şonu Aşgabatdan gelip durýardym, sonra etmeni ýürüýdi. Aýtyşyna görä, ilişimiziň aýtyşyna görä. Bu söz näde diýip bilýär, sen kim onda? Kim sen? Özüm ýazgany şu ýerde, näme konstitusiýada ýazgany eger bagly bolsa. Ýurduň halkdyr. Ýurduň halk hem elde girmesidir.
Onu el Ola degilmesi halka näme üçin bular ýalyk nemesini ol gorku basyş işlerini alyp baryp otyrlar. Sen ilki bile soramala bu jinayet iş etdimi? Jinayet işledimi? Ha tankit istenlik kur adam tankitlap biler. Sen jinayet iş alyp baryp oturan bolsaň koşadyrna içine hökümeti aýdýarnamy. Sen jinayet işini ýurt derejesinde jinayet işini alyp baryp oturan bolsaň, o seniň ýanyndakylarym gepläp bilmeýän bolsa, gep betmez ýalyk ýanky ýalyk ommoldan bolsaň olary diýmek bunu birleri aýtmala. Kim aýtmaly? Halk aýtmaly. Bu zatlar dile getirýän, aýdýan, açyga çykarýan halka garşan bolar ýalyk. Gorky işlerini alyp barýan bolsa, onda siz halkam sizi şolar ýalyk öz etişiňizden beter garşylyk bermäniz dol ýagdaýda hukugy bardyr. Siz ol halky adamy istenlik bir halk adam hasabyna goýaňyz oga. İstenlik birini. Onu bu halka haýwan sizden kim bolýaňyz, siz adam bolýaňyzmy? o Türkmenistan Konstitusiýon guruluş halk üçin işlemeýän bolsa, siz üçin hem işlemeler. İstenlik biriňiz üçin. Ol günaýyň kölüp basylan adamlar, ol eger adalatly bir suud bar bolsa ýurdun içinde, adalatly suud işleýän bolsa, kemine suuduny näme üçin ekrana çykyp görkezmediňiz? Eger konstitusiýon guruluş bar bolsa, konstitusiýon suudan bar bolsa, näme üçin çykarmadyňyz Merdan Muhammedowyň suuduny ekrana? Görkezin bizem göreli. Eger siziň alyp barýan işiňiz kanuna laýyk gelýän bolsa. Ýöne Merdan Muhammedowe geplemäne söz beriňiz, gep bedeň dogmy keniňiz any. Her biriňiziň ady makaňyzyň soňuna nokat goýjak bolan şo Merdan Muhammedow. Her biriňiziň. Şolar ýalyk ýeňiş bular ýöne şol bilmedim nähilek buyruk esasında işleyen adamlar da bular. O kanun, konstitusiyon, ol hiç yıl, ol Berdi Muhammedov'ları kanun hasana koyuyorlar. Ya yok Berdi Muhammedov'ların arkasındakileri. Kanun hasana koyup şolara hizmet edip otuyorlar. Bu halk bir zattan goranmalı, bu halk özünün arkasını bir zatta dayamalı. Kime dayamalı? Dayanacak nemesinin gücünün elinden alıp otuyorsunuz hadi kuvatta. Onun üstesinde de siz hukuk koruyucu musun? Siz kimin hukukunu kimden koruyanız? o halkyň ertirine bolan demesi bolmaly. Bir zada kepil bolmaly halkyň janyna, malyna, ýaşaýyşyna. Şu an Türkmenistanda hiç bir kepil ýok. Ellerinden Yok. geleni edýärler. Alımsız koydular, yemiş, alımsız, bilimsiz, alım yanlış oluyordu, alım sözü Türkmenler, bilimsiz koydular, cahil koydular halkı. Şoltanın bizim şoň içine girýäs. Edil, men öz şahsy durmuşumdan aýtdym. Kiçi orta mektepde okuyaka, kiçi yaşlarımızda, 3. klas, 2. klaska palta gitýärdiler. Yemiş, sür gün örten, ıssyň aşanyny palta ýygdyrýardylar. Issyň aşanyny palta gitýärdiler. Men bu hasabyny soraýan sizden. Näme üçin palta uğratdyňyz şo wagt? Näme üçin şular ýarak nemelerdi bilgi bermediňiz? Kanunyň guruluşlaryndan, konstitusiýa guruluşynyň hakynda näme üçin bilimsiz goýduňyz? Geleceğimizi ogurladylar bular yeňiş. Ogurlap otyrlar häzirki wagtda. Ogurlamasyna dowam etdirýärler. O institutda, universitetde okuyan taleplere dagyn internete girmer, şular ýa sosial medialara, ulgamlara girmer diýip gol çekdirýän ekenler. Ol jinayet ýaly görkezýärler. Olaryň siz hak hukukyny elinden alyp otyrsyňyz. Azat erkin hereket et bilen hiç bir adam ýurdun içinde. Ano näde näde işleýär bir nemeler? Kanunlar, konstitusiýalar. Konstitusiýada ýazylan başga bir zat bularyň universitetdäki talipler aýdýan adam onuň tersine gelýän zatda. Hatda buny Bir zat hakkında bilgi beren oklar. o gaty Çäre ýerler. gatnatyrýarlar, çäre, ýeňi çäre gatnatyrýarlar. Paltany bir gra goý, bolmasa paltany emes häzirem dowam etler, bolsa çärany aýyp ýene palta uğratjak bular. Hiç bir şahsiýet ýetişýän Türkmenistanyň ýokary universitetlerinden, institutlaryna. İnternetem şonuň esasyna bil kastaýyn halkdan gysýarlar. Munyň sebäbi näme? Sebäbi näşi? Şu zatlary diňlemesinler, görmesinler, bilmesinler, ýapyk galsyn.
O halkın Sorulara geçeli. Şu yerden hukuku müdahale. var. Hı hı. Müdahale yaptır 49. maddede diye mecburi zähmet ve çağa zähmetlerinin yaramaz görünüşleri gadagandır. Diýilýär. Ýöne bizde çağalar palta uğrajalar çağalar öz okuw esbaplarını almak için bazarlarda hamalçylyk edýärler diye. Şimdi bazarlarda şu neme sürýänler galtak sürmek ýene. Ýokarda ýazdyr 49. madde her bir adamyň zähmeti öz islegine göre hünär, kär we iş ýerini saýlap almaga zähmetiň sagdyny we howpsuzlyk şertlerine hukuky bardyr. Mecbur zähmet we çağa zähmetiniň yaramaz görnüşleri. Gadagandyr diýär. Ana ýokduklaryny özleri suwda etip berýär. Ha. Mesela biz nädip merdan mükemmelsiz konstitusyon guruluşy ýetjek bolýar. Yıktınız da sizin özüňiz. Eger ba işleýän bolsa bu zatlar näme üçin ters gelýär? Adamyň şahsy telefonuny izinsiz açıp görüp bilermi diye izinsiz yani ruhsat almadan açıp görüp bilermi? Ine kiminäniň telefonuny injeläpdirler we şondaky kontaktdaky adamlaryň ýakynlaryny welaýata çağıryp basy edýärler. Şöyle içişleri dogrumy diýär. Awan ha staýda şoňa 33-nji madde bilen jogap bereli. Ta 33-nji. Haýsy maddede şol? 37. Evet, 38-nji madde diýär. Adam öz muradylygy bolmadan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýygranylmagyna, saklanylmagyna, paýlanylmagyna we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär diýär. 38-nji madde. Ýani bizim konstitusiýamyzda söhbet ýazylan bunu ýöne halk bilmeýänligi üçin arkaýyn öz akıllarına uydurup da yani özünün bir mafya akılına uydurup kereket edýärler. Yani özlerine bolýan zatlar bolýar, bolmaýan zatlar bolanok. Yani şolaryň alyp barýan siýasatyna garşy gidýän kim bar bolsa olar üçin jinayatçy. O kim konstitusiýa bar bolsun, ýok bolsun, kanun dinlensin, dinlenmesin olar idanok çünkü olaryň gözünde kanun olar. Ýöne halk o da nädip ýetdi bu derece? Halk şunu bilmeýänligi üçin ýetdi. Ýanky maddalar bilmeýänligi üçin, konstitusiýanyň nämetini bilmeýänligi üçin ýetdi. Yetirdiler. Yetirdiler hemem neme bar da söhbet buna dogry aýtmaly. Bir tarapdan halky şey edip ýetişdirdiler. Bu dogry bilenok. Hemme zat dogry dämi? Sen bilýärdiňmi konstitusiýany söhbet? Yok. Menden sonra menen bilemokdum. Indi ahlak diýilen bir zat bar. Söhbet. Diýersiň, meselem sen ýoldan gelýärken birisi seni urup depip elindäki, jüýüňdäki ähli zadyň alyp gitmäne haky barmy ýa ýokmy? Ýokdur. Yok. Evet. Yok. İnsan ahlaky boýunça konstitusiýada barmy ýokmy idemäli on, dogry dämi? Ýazylgymy, ýazylmadymy? Haýyr, onam aýyraly. Ýani insany ýaşaýyşdan pikir edeli. Biriniň gelip urup senin zadyň almany haky barmy? Ýok. Demek ýok. Senin egerde insany wyjdanyň bar bolsa, özüňe mertebeň, hormatyň bar bolsa, gelip bir polisin senin telefonuň aç telefonuňda näme bar göreýin diýmesine garşy gidip bilmeýän bolsaň bu senin ahlaksyzlygyňdyr. Senin özüňdendir. Bunu hemme kişide garşy gitmeli. Buňa da şeýle jogap bererlerdi. Ay sen onda gelä ýurda erkek bolsaň görersiň. Di. Edilýän bolsaň edäýän senem şey diýil. Beýle hasaplanylan nokta ýöne. Bunyň hasaplanyş usuly bar. Ine Etene olandan biri Fırdat Gurunverdi söhbet yol ötönün şäherinde diýe ýol edin men öldürjek bolýardy. Ýyzyndan bir erkek adam çykypdyr. Soň bu oğlanam onu barpdyr da ýanky ikisiniň arasyna girip aralap duran soň beýle adamlaryň buruşupdyr ekeni. Soň gitýär bu iş bitaýdy bitýär. 4 günden soň bunu suwda çagyrýarlar. Suwda çagyrýarlarda ýanky barýa bolyn ýanky
Aýal bilen erkek buna garşy şaýat bolup durdy ýa-da şu meň ärim urdy diýip. Şey diýen bu adamyň basýalar türme. Bolan waka. Soň bunuň işiň neme ýeri bar? Hedil ýeri bar, gyzyklyl bir ýeri. Indi bolly olaglaryň basyldy ýa-ki kömek edenlik üçin toplumyň arasynda şeýle gurrun ýaýraýar. Ay adamlara da kömek eder ýalak däl, elini dodar ýaly däl, ne planyny gördüňmi ýa planyny oňuny gördüň, şonu üstüne kömek etjek bolup duranman şonan basypdyrlar. Adama kömek etmeler. Indi seret şu pikir hemme kişanime tanıştır şu gurrun doğrudan bir irki bolan waka diýär 80-nji ýyllarda waka diýip gurrun. Ýöne şu waka gurrun seredin, şu waka Milli Halat Ediş Komitetiniň içerisinde, bizim meclis agzalarynyň içerisinde ýekece jurist, juridiskini okan adam barmy? Ýok. Ýekece iş adamsy, biznesmen barmy? Ýok. Ýa-da diýelim bir ýokary bilimli bir nebäni bilýän bu syýasatdan, döwletden, hökümetden başyny çykaryp bilýän bir adamlar barmy? Täzeni taparagy bilen halmyradagany ayran da başga barmy? Ýokdur. Gelýän ýok. Çünki toplumyň arasynda şeýle pikir, neme akyl ýaýratdylar beýnisinde. Bu halka elini dodar ýaly däl, halka elini dotsaň elini çapýar. Halka kömek etsen halk seni özüň öldürýär, halka kömek eder ýaly däl, gawur bolsun diýilen düşünjäni adamlaryň aňyna ornatdylar we bunuň adamlaryň aňynda hasam berkemesine de kişiler ýani şahsiýetler kömek edip durýar. Ine şo men ýaňy diýdim, telefon barlatma bir kirli polisiýa diýen wagtym birisi maňa jogap berer. Erkek bolsaň gel onda senem ýurduň içinde barlatma diýip biler dogrudan. Aýdyljak söz şo. Ine şo sözleri şo sözleri aýdýan adamlar şu halka kömek etmeler diýilen düşünjäni berkitýärsiňiz. Soň bu halka elini uzatjak adamlar gatşýar. Ine bu da bir toplumyň yapysynyň üýtgemesidir. Bu yapyny bir azajyk adamyň ahlaky gerekdi. Söhbetde biz bilen ok diýäs, dogry okudum, o bilgi paýlaşylmady. Bu da dogry ýöne. Şeýle zady görüp bilersiň, söhbet köçäň palçyk bolmalylygini görüp bilersiň ha. Arasynda köçeden ýaşamalydygyny. No. Bir wagtda meselem ýa-da mektepde çağalaryň giyirip çykýan tualetiniň bir adam şekilli ýalpylap duran arasynda tualet bolmalydygyny bilersiň ha. Buň üçin bilim gerek gäle. Bu ýa ahlaksyzlyga gelip ýetýärde soňundan. Yani kişiler neme diýärde? Biperway bolýarlar bu zatlara. Biperway garaýarlar. Ay boş ber diýär, gistim diýärde. Soň ýeten derejämizem şu. Soň şey diýem, halk toplum şey diýip durkada bularyň içerisinden ine merdany alaky bir aýdyň ýigitlerimizi, bilimli ýigitlerimizi syýryp süpürip şu alyp gidýärler. Soňundan bu halk nerden özgür bolsun sokul? Bunu bil kastaýny diýerler, ýeňiş bu halky jemgyýeti şu hala şu ýagdaýa edil şu wagt görüp duran ha ýagdaýa getirmekli üçin alınıp barýan oýunlardyr. Ýani aýdyp geçdim de jemgyýeti şu ýagdaýa getirmek üçin garşy tarapga hyzmat edip şolara ýapjak boljak bolup şolaryň hyzmatkär bolup işleýän adamlar bardy. Yani şol adamlary ulandylar. Jemgyýet şu ýagdaýa getirmek üçin ulandylar. Iň soňunda näme etdiler? Şolary şaýat goýmamalyk üçin şaýat edip hemme maglumatlar bilýärler olar. Ýok etdiler şol adamlaryň hemmejesini ýok etdiler. Indi häzirki wagtda halk bu zatlary akyl ýetirýär. Halk düşünýär indi bu zatlary daşör döwletlerden hem hiç bir netije bolmajakdygyny. O haýsy we haçan aýçyny daşör döwletleri gul bolup ýaşajaksyň sen. Şu ýurt derejesinde akyn edýärler Türkmenistandan. Ne halk bu zatlary düşünýär diýmek, ýurdu düzeltmeli, eýtmelen bolsa beýtmelen bolsa bir zat düzeltmeli. O düzeltjek bolýan halka garşy näme edip durlar bular? Onsoň ýanky sen aýdýan sözlerim bardyr. Bu halka näme edip bolanok, kömek edip bolanok diýen bir sözler bardy. Bu sözleri bularyň öz logolarydyr şular. Gawa.
Hawa. Şularyň özleri ulanýandyrlar, özleri ýazýandyrlar kommentariyada ilkinji bilen. Halkdan bular ýaly sözler çykmasy mümkin näet. Halk bu zatlar bu sözlerni ulanyp bilenok. Bilmesi mümkin hem-de. Şolaryň özleri ilki bilen şo nämäni ýaýdyrýandyrlar. Ýöne getiren halkyňyzam ýagdaýyny görüp göränsiňiz hemmäňiz. Ýöne ýa-ki hyzmat edip beren adamlaryň üstü bilen şolaryň kömegi bilen halk şu ýagdaýa geldi, ýurt şu ýagdaýa geldi. Şu halkyň esasında siz hem şoň içinde ýaşaýansyňyz, çağırlygyňyz da şoň içinde ýetişýändir. Ýöne hiç biriňiz häzirki wagtda halkyň derejesinde halk bilen deň hatarda ýaşasyňyz gelýän däldir, hiç biriňiz. Demek bu halk bir ýerden çözüm tapar. Ve çözümem ýakyny boljakdyr. Yani bu şeyler bir soral şu näme çykýardy yani netije diýen buňa da ne. Soňy näme diýilen bir soru orta çykýar ýeňiş. Soňy näme gelip boljak diýilen. Soňy biz aýdyp gelýäs. Ya almaly, ya ýitip ýok bolup gitmeli. Bütün halk bolup ýitip ýok bolup gitmeli. Eger bir ýitmäň tarapyny halk saýlaýarmy? Ýitip ýok bolup gidesi gelýärmi? İslenlik bir halk. Ýok. Meselem sen ýeňiş ýakynlaryň bardyr ýa başga doganlaryň bardyr. Sonra islenlik bir ýerinden ýitip ýok bolup gitmek isleýärmi? Isleýän däldir. Diýmek näme etmeli? Düzetmeli. Bu ýurt düzemeli, hökman düzemeli. Başka üçüncü skalgasy ýok. Hawa. Näme-de özgürlügi, adatlygy bastırılıp gelinen, uzak wagtlar bastırılıp gelinen bir toplumyň nemesi öç almasy hasam agyr bolýar diýdi. Esasen Yani zahir şu- toplum. Hawa bizim hem toplumumuz şeýle bir ýagdaýda uzak wagtdan bäri şu bastırılıp gelinýär-de ýöne bir gün partlajakdy görünüpdir bunuň aýdym soň. Partlan wagtynda bunuň öç alma nemesi bar, ağır alma ýerine geçýärde ýanky şo aýdan näme madyr edilenler we edenlerdi. Şol edilenler şu wagt edilýän gatlaryň gözünde nähili görünýär. İstenlik bir illeşme aýdýandyrlar, aý men bir elime düşse bolýar, plan mehemän etjek, plan milisiýany beýtjek diýip, ýagny onuň islegi edileniň hem islegi şolar ýaly bolmakda eýýän amajynda, maksadynda. Çünkü bunu özleri döretdiler adamlaryň aňynda, aklynda. Öz ýasan zatlary ertir özüni ziyan ýetirjegine sen ýa-ni aýdyp geçdiň häzir. Bulan öz bozan konstitusiýasy özlerine karşı işledi, hatta özlerine halas edip bilmedi diýip. Şolar ýaly özleriniň ýasan topluma mertir birun özlerini ýok etjekdi. Şoň bilen arkasynda duran halk ýok. Ýok. Aýsy bir halkçylar gollanýandyr diýim. Ha bolup biler 1%, 2%, ýöne o ýerde 99% halk bar. Ýene şu ýerde sorawlara geçeli umydy kardeşimiz ýazdyr. Näme diýär berdi? O madda 9-njy maddada jinayet eden adamlaryň berilmegi. Bir daşary ýurt döwletiniň çäginde jinayet eden Türkmenistan raýatlary şol döwlete berilmäge degişli däldir diýär. Elbetde bunu berjek bolsaň, şu döwletiň nemesi esasında alış etmeli bolýar. Ilki bilen başlaň ýylaşdyr bunu. Ha ýanky ýyzyny dowam etdireň. Ilki bilen şu döwletde meselem Merdan Muhammedowden alarlar berdi. Merdan Muhammedov de Türkiýanyň bir raýaty, watandaşy, raýat diýmeli, watandaşy Türkmenistanyň nemesinde, sohhanasynda oturan bolsa, alış edip biler eger şol Merdan Muhammedow Türkiýanyň territoriýasynda bir jinayet işi işlen bolsa. Şonuň esasynda alış edip biler, ýani Merdan Muhammedow o taýda suud edip Türkiýanyň içerki kanunlaryny esasynda uğradylmady, ýani oglanyp gaçyryldy Merdan Muhammedow şey diýip düşünýär. Nefemedaki şu taýda Leoni Boda bir neme ýazdyr.
mehkemedäki we uly wezipede işleyen polisi işgärleri siz näme üçin çağırlaryňyz? Amerikada, Awstraliýada şonuň ýaly uzakda ýaşadyk. Dursaňyz sebäbi näme diýip ýazsanda? O şeýledir. Hiç bir şu wagtky wezipedäki oturanlar halk bilen deň derejede öz çağırlaryny ýaşadaslar gelen ok. Hatta öz çağırlaryny şo ýurdun içindäki institut, universitetlerinde de okudaslar gelen ok. Okutmaýarlar. Ama sebäbi özleri şu ýagdaýa getirdiler. Getiren jemgyýetiniň içinde de öz şagirlaryny, öz nesillerini ýaşadaslar gelen ok. Halk derejesinde özlerini goýup neme bilen oklar, goýup bilen oklar, goýup gelen oklar. Biz bir ýerli halkyn planyny isin diýerler. Şeýler birleşler soragyň bagosy ýazyn. O şunu emetsek bolýarlar. Da söhbet özleriniň bir gowy demede ýaşamaklar üçin milyonlarça adamyny horlap bölerlerdi. Ýa-da häzirde Türkmenistanyň işçi gatlagy bardyr. İşe ýaraýan bir gatlagynyň %60, %70 götermi ýurdu terk edýärdi. Ýani şular özleri gowy ýaşajak diýip halka baskı edip, gorkutup, ellerinden emlägini alıp, öýüni alıp, käne şu wagt öýlerini ellerinden aldyrýan illeşlerimiz. No. Geçirýärlerdi. Ýani bular bir azan iddialaky bir ýagdaýa düşüpdirlerdi. Bir azgyn guduzlan bir iddia bolar azan. Her tarapy urunup ýören edil şo ýagdaýa gelipdirlerdi. Ine Niyaz bardyr. Niyaz öllü gitdi dogrudan. Ýöne şonuň edip giden weýrançylyklary bar, halkyň nemesine getiren ziýanlary. Şo zat şu adam halk çekip otur. Onuň ölünne näçe ýyl boldy? 2006-njy ýyl öldü. 20 ýyl bolup barýardy. Ýöne halk onuň nemesini bedelini diýeli, şonuň getiren ziýanyny, faturasyny şu wagt biz öde otur. Ondan soňra Niyazowdan beter zatlar edildi şu wagt. Berdimuhammedowlar döwründe. Bular hem gider. Ýöne halk galýar awtaýda. Halk ýaşaýar. Bedelini halk töler. Halk ödemer. Bizim çağalarymyz biz ödemeli. Bar Niyazow döwründe görüp bilmediler. Şu wagt görýärse. Awa. Kıynansak da şeýle. İlleşli bärde soraglary ýok, ýeňiş bir jemlämiler. Gyska tutup biler bu gerek. Ütköşük bir pikir nimetýän ýok. Ütköşük bir pikir ýazýan ýok ortada. Sonra biz berýäli söhbet illeşlenmede. Näme üçin täze Türkmenistany gurdurmajak bolýarlar şular? Täze Türkmenistanyň gurulmasyna näme üçin garşy gidýärler? Mehkemesi bolsun, hökümeti bolsun. Täze Türkmenistan erwetmi? Gurulsa. Täze Türkmenistan dialogiýasy. Elbet gözetip görkezýärler, ýanky jurnalist uyuşgalaryň gözü bilen. Hawa. Yok neme ol bütün hemmemizi neme dip koyttur da garala koyttur da o milli halat etişdiye meclis diye aslında yene diye o hemmek samsyk dinsen özüň akylly bolýan onda bärde Allahyň Rahimov toruk çykýar orta. Sen kim onu özüň? Bize ne bir halk olup şu Türkmenistan bu şu cinayetkarların elinden halat edecek bolýar. Bütün döwleti, watany. Sen näme edip ýörsiň? Günden gün halkyň o watanyň o düşmançylygy edip oturýarsyň häzirki wagtda. Diňe sen näme? Sen ol kuratorlaryň ählijaňy. Näme üçin bular ýala kereketli ortaga çyky? Buny halk näme diýenler? Ýeňiş Täze Türkmenistany halk ýigrenji göz bilen seredýänler Täze Türkmenistany. Şular ýalaklar ýigrenji göz bilen seretdirip diýenler. Halk diýip Bas etmelerden sebäbim şodur, bas etmelerden. Goşulmam görmäň şolary diýip. Ondan gelýändir aňarsy.
Bu halk zatlar gaýta bir kellep görýär. Kellep golýar. Gollatmajak bolup şeýdi basyş edýärler halka garşy. Bu da basyş etmeleriniň özlerine bir jenaýatdyr. Uly jenaýatdyr özlem. Sen bu halkyň hakyny elinden alyp oturýarsyň abi. Hiç eden jenaýat hakkynda näme de beren oklar ýeňiş. Onu özlerine bara hiç ýerde aýtmaň diýýärmişler. Soňky döwürler abone. Bir de ýetirip başladylar da. O hiç ýerde aýtmaň azlamaň diýýärmişler. Gorkudýarlar özleri birinjilik bilen. Ondan soňra şo sözleri aýtyp goýberýän ekenler aýdynda. O kahve diye gol çektiripdi ya. Ondan sonra bizim aramızdaky bolun gepleşigi, gürüňdeşligi hatta diye kim sorasa da aýtma diýän ekenler. Diňe men bileýin, biram sen bilýän ekenler. Şo sorag berýän özü. Bolu şu kapydan çykandan soň hiç kime aýtmalar ýa-da bolup geçen zatlar. Şo derejede gorkýarlardy. Hayran alarsın. O boluşlaryna da özlerini nemetçek golýarlarda kanuny bir işleýän diýip öňe çykarjak bolýarlar. Ýagny kanuny görnüşde iş alyp barýarmyşlar ýa-da edip. O hiç ýyly konstitusiýanyň ka harpyna da gawat delen ok, bularyň edýän işleriň hiç birisi ýöne diýä sen kanun bozýan diýip aýtýarlar diýär. Edýän gürrüňleri. Hawa şöyle aýtmaly, gök kanuny senin özüňiz bozýaňyz diýmeler. Eleşler bunu göne aýdyn bärde. Gün kanuny bozup şonuň esasynda nime diýenler de olur. Olar sizi çağırmajan edip çaq gelip git diýýärmişler menime. Ýeňiş. Sonra çeken adamlarym at familýalaryna aýdy bilen oklar. Hemmesiniň ady Murat, anonim bir görnüşinde nime diýenler. Ýurdun içinde deň derejede kanun işleýän bolsa siz adyňyzy, familýaňyzy ýa nirniň işgärdiňizi aýtmak mecburiýetin netiňiz borçlusyňyz oda. Onam kanun talap edýänler sizden şonu. Ýurdun kanunlary talap edýänler. Eger işleýän bolsa kanunlar, halk üçin hem işleýän bolsa, siz üçin hem işleýän bolsa, buny sonra çekilýän adam kanunlardan peýdalan talap edýänler sizden. Siz näme üçin at familýaňyzdan beri bilen o sonra çekýän adamlaryňyz. Diýmek bärde bir hem gorku var ýeňiş. Hem bu zatları açık çıkartmamalılık nemesi var, oyunu var. Hawa. O şonu ýaly. Özleri hem gorkýarlar hem gorkup durkalara gorkuzjak bolýarlar. Söhbet gaty ütdeşik bularyň hereketleri. Gorkup durkalar gorkuzjak bolýarlar. Soňam işlerinden neme de işgärleriniň aralaryndan neme aýdýanlar bar da arasynda saň edip ýa-da çykkan nemelere göre şu birleriniň ýanynda aýdyp bilen oklar ekende. Biz hakdaky gurrunlar var. Bolmasa ana tema ýanky şolaryň ana temasy şu wagt biz hakda kende şu ýurtdaşyndaky hereketler hakynda ýa-da şondan ýurtdaşyndan gaýdyp gelen adamlara soraga çekmek, ýene näme etmek hakynda ken onu ýöne birinden gorkýan ekenler, gürleşip bilen okenlerdi. Aýdyp şo derejede ýagdaýa gelipdirler. Ýani anamsyzlyk öz işlerine dolu ornatdyr. Halkyň içerisinde barda bu anamsyzlyk nemesi ýöne. Indi bularyň öz içine ornatdyr. Hiç kim diýe birine anam ýok diýe ýanyna kaçen. Hawa, kıyansap da şeýle. Ýeňiş ütgeşik neme ýok, sonra ýok şu ýerde jemläp biler. Gaty da neme etdirmäli, çekmäli buny. Bolýar, sonra ýok bolsa benim esasy zatlara aýdyp geçdik söhbet. Devam ettirir seni. Hawa bunu ettirivermeli bu taýda uzak gurrun bular. Bizim gelip ýeten ýagdaýymyz var gaty agar bir derejede heme şeýle bir zat etdiler-de toplumyň yapysyny bir ütgötdiler bular. Aslında öňkü türkmenler beýle däl, topragyny, öýüni, maşgalasyny gorap beren bir milletden gelýän ýurt. Halk bolyn ýöne bu ýapyny bir ütgötdiler, üstüne içine gorkom saldylar. Bunam näme şunu diýerler, şu özüniň hakyny okuny öwretmän etdiler-de. Nesil ýetişýär ýylyny her ýetişen nesile de başga zatlar öwredilýärdi.
konstitusiýany okudulmaýar, näme üçin okudulmaýar? Okaýarna näme bolardyka? Ýani öwre daýanlarynda näme bolar? Garyp mı galardylar bolmasa öwre? Gaty erbet ahlaksız söhbet bularyň iş alyp barşlaram, işlejek bolşlaram ahlaksız. Ahlaksızlıklarını suud edip berip oturlar o özleri. Bolýar şu ýerde jemläýär. Neme? Bolýar. Birleşleri maňa sag bolun. Görelim üçin gatnaşanlar üçin. Bolýar, illeşler hemme sag bolun. Akşamlar haýyrly.